الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون صدق الله مولانا العظيم Tamamy haziryn mejlisden muaddibana haýyş etýän yhlas bile bir mertebe durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 213-lenji bahşy, 213-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 30 müň nefer leşgeri islam bilen Imperatory Rumyň mukabalasyna jihad etmeklik üçin hereket etdiler. Sene awwallenji Rejepde we ýa Jemadi Jemadil Ula aýynda dokuzlenji hijrida Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwereden hereket etdiler. We ýolda birnäçe wakyalar iki wukuwa geldi, kablan huzurlaryňyzda beýan boldy. Makamy Hijrden ötenden soň mantykaýy Tabuk tarapga, serhadaty Şam we Rum tarapga gidip barýan pillasynda, bir mantyka baran pillasynda Sahaba-i kiramlaryň suwy halas boldy. Içere we taamga istimal edere we taharet edere, gusl edere suw galmady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna sahaba-i kiramlar birnäçe namaýandalar iberdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylar, Ýa Resulallah, leşgeri islamyň içer ýanak we taharet eder ýanak suwy halas bolupdyr. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Dua etdiler. Allah subhanahu wa taala öz mahbub pygamberiniň duasyny kabul edip, köp bir ýagşy abi zulal şirin suwy jalany asmandan ýagdyrdy. Sahaba-i kiramlar tamamy idişlerini bul jalanyň suwundan dolup aldylar we sirap boldular. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Allah subhanahu wa taaladan yhlas bilen dileseň, hiç ýerde aç goýmaýar, hiç ýerde suwsuz goýmaýar. Hiç ýerde nakam goýmaýar. Her bir muşkulatdan nejat bermeli. Beşerti ki akydaň, yhlasyň Allah subhanahu we taalaga kamyl bolsa. Sahabai kiramlary çöl meýdanda, biýabanda Bi abu giýah ýerlerde Allah subhanahu we taala fawran dualaryny kabul edip, bulutlaryň karawanlaryny iberip, olaryň üstüne jala ýagdyryp, olary sirap aýlandyrdy. Subhanallah diýip bu awazy bilen. Şo ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeý kiramlarga bir azrak wagt saklanmaklyga ferman berdiler. Şu ýerde taharet ediň, namazlaryňyzy okyň, taamlaryňyzy iýiň we idişleriňizi suwdan dolduryp alyň diýip. We düýeleri Goý barypdylar düýeler özleri otlap gelsin, garynlaryny doýursyn. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň düýeleri gaýtjak hereket etjek billasynda bular tapylmady ýüzli Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kaswa düýeleri. Sahaba-i kiramlar o ýerde ýer agtardylar, düýe tapylmady. Soň bir munafygyň özi aýtdy ki, Munafyk her wagtda öz munafykatçylygyny izhar etýär. Şol halatda bir munafygyň özi sahabalaryň ortasynda aýtdy ki, bu närakam paýgamber? Bizlerge ýetdi gat asmandan ýokardan gelen zatlardan habar berýär, amma öz düýesiniň nirdeligini bilen ýok diýdi, nauzubillah. Pygamberlerimize tawhin etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gulagyna bu habar ýetişdi. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem howsala etdiler. Oňa jeza bermedi. Ony getirip sen näme üçin şo diýip aýtdyň diýip hem ondan soramady. Subhanallah diýip Pygamberimiziň ahlakyna. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar mutawajjih boluň. Kasam ol zatga ki, meniň janym onuň kabzasyna. Allahymga kasam, Allahymyň beren ilimden başga ilim mende ýok diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Ha mende Allahymyň beren ilmi bar. Her zady ki Allahym maňa bildirse men şony bilýärin diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Her zady ki Perwerdigarym Allahym maňa bildirmese men ony bilem ýok diýdi Subhanallah diýip awazy belent. Pygamberlerimiz şunça jogap berip goýdular. Allah subhanahu wa ta'alanyň rahmeti joşa geldi öz pygamberiniň tawazugyna, öz pygamberiniň ihlasyna, öz pygamberiniň Howsalasyna Hazreti Jibrail Emini iberdi, Ýa Resulallah, siziň düýäňiz pelany derede otlamaklyk üçin bardy, pelany daragtda onuň noktasynyň ýüpi oraşyp, şo ýerde gaýdyp bilmän galdy. Sahabalara aýdyň baryp alyp gelsin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem birnäçe sahabalaryna aýtdy ki, Allahym maňa habar berdi. Meniň diýam pelany derede otlap ýören pillasynda pelany daragtda onuň noktasynyň ýüpi ilişip daňylyp galypdyr. Şony baryp alyp geliň diýdi. Sahaba-i kiramlar baryp gördüler. Biaýnihi şol aýdan jaýynda şol aýdan daragtda bularyň düýesiniň ýüpi çolaşyp galan ekeni. Muny sahaba-i kiramlar alyp geldiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem leşgeri islam bilen, sahabai kiramlar bilen hereket etdiler. 15 gije gündizläp ýol ýördüler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Tabuka ýetmezden bir gün owwal Allah subhanahu wa taalanyň beşaret bermekligi bilen aýtdylar ki, Erte bahaýr çaş wagtynda, çaş wagtynda Tabuka ýetişeris diýdi. Tabuk diýen mantyka barjak jaýymyza ýetişer we her kimi ki menden owwal eger şol mantyka barsa, şol çeşme-i Tabukka el urmasyn diýdi. Tabukyň çeşmesinden suw almasyn, ta wagty ki men barynçam diýdi. Bil-ahyra Ertesi çaş wagtynda sahabaý kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen mantykay Tabuka ýetişdiler ki munuň özi Şam we Rum bilen Arap mamalikiň ortasynda serhetdi. Şol mantyka ýetişip, şo ýerde sahabaý kiramlar bilen meýdany karizlar intihap edipdiler Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberlerimizi öňe salyp, çeşmäniň ýanyna bardylar, amma pygamberlerimizden awwal iki nefer baran eken çeşmäniň ýanyna. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Aýa sizler bu çeşmeden suw aldyňyzmy? Olar ykrar etdiler ki, beli aldyk diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, almasaňyz sabyr etseňiz ýagşy bolardy. Allah subhanahu we taala bu çeşmege bereket nazyl etjekdi, bereketli bolandan soň içseňiz ýagşy bolardy diýdi. Subhanallah diýin bawazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem çeşmäniň ýanyna bardylar. Sahaba-i kiramlar daş-töweregine üýşüp durdy. Gördi ki, çeşmeden bir emjekden süýt gelen ýanjak katra, katra, katra damyp durdy Tabukyň çeşmesinden. Ol suwuň özi ol leşgeri islamyň ýüzden birine hem kifaýat etmiýordy, müňden birine hem kifaýat etmiýordy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Şul katra-katra damyp duran suwlardan gysymy bilen azajyk-azajyk demleşdirip alyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mübarek ýüzlerini ýuwdular bir zarpga we öz mübarek agyzlaryny çaýkadylar we ondan soň şol suwy ses ýene şol çeşmäniň üstüne guýdular. Allah Taganyň gudraty bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ýüzleriniň berekedinden, mübarek abi-dahanlarynyň berekedinden Allah Taganyň gudraty kamylasy bilen çeşmäniň özi fawwara urup, fakat bir munuň özi ketdeken gulak şekilli bolup, suwuň özi joşup çykyp gitdi. Subhanallah diýiň baba. Belent awaz aýdyň Subhanallah. Bolsa aziz kowumlar Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mugjizasy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ýüzleriniň, mübarek agzynyň suwlarynyň berekedi suw fawwara urup joşup çykyp gitdi. Hala çenli Hala çenli 1444 ýyldan bäri her kim iki makamy Tabuka baryp görse, şu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wagtyndaky jary bolan şekilde fawwara urup jary bolup dur diýýär we sesi uzakrakdan barsaň şol suwuň şaggyldysynyň sesi gulagyňa gelýär diýýär. Subhanallah diýip owaz berdi. Belent owazda Subhanallah. Garaň aziz kowumlar, bul biziň mahbub Pygamberimiziň berekedi ki 1440 ýyldan bäri Pygamberimiziň mübarek agzynyň suwy degen çeşmeden suwuň özi halaça fawwara urup jary bolup dur. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Sahaba-i kiramlar bul suwdan içdiler. Taharet etdiler, gusl etdiler. Bil-ahyra her kança istimal etdiler, amma bu suw tükenen ýokdy. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Hazreti Muaz ibn Jebel radiyallahu anh pygamberlerimiziň ýanynda otyrdy gapdalynda söhbetleşinde. Aýtdylar ki, eý Muaz, Allah subhanahu wa taala saňa ömür berse, uzak ömür berse, sen bir wagt aýlanyp gelseň şörüni görersiň, şu pillana-ha munuň özi biýaban, dere, we munuň özi meýdan biýabu giýah, bir wagt diýip olar seni görersiň, ki şu ýeri sersez baglar bolup, miweli daragtlar bolup, daş-töweregi şäher we ymarat bolup galar diýdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Wakyýan, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýdyşlary şekilli, Tabukyň özi şu pillasynda ketdeken şäher we sersebz mantyka bolup galan ki, onda guna-gun baglar we guna-gun hasylatlar we zerhiz mantykalar o ýerde peýda bolup galan, subhanallah diýiň bawazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, indi bizler Rumyň serhedine geldik. Rum kafirleri ki olaryň özi takryban bir lekden gowrak leşgeri ki jemlän bizler bilen mukabele etse mana şul meýdana gelip mukabele etmeli diýdi. Şul meýdana bizleriň allarymyza hazır bolsun, bizler ahyry serhedine geldik. Öz mantykalarymyzy halas edip, terk edip, bularyň mantykalarynyň serhedine geldik. Indi eger bular uruşjak bolsa, bizleriň mukabylymyzy mana şu meýdana gelsin diýdi. Allahu Ekber diýip awazy. Amma mutawajjih boluň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen 30 müň leşgeri jerrary yslamyň hereket etmekligi Herkili Rum, Rumyň padyşasynyň gulagyna degen eken. Rumyň padyşasy kançaha neferleri iberip tahkyk edip gören eken ki, wakyan Muhammed sallallahu aleýhi we sellem 30 müň nefer sahabasy bilen hiç howfu heras etmän, Imperatory Rumdan gorkman we onuň salaý sakile we hafyfalaryndan gorkman, onuň lejaha, leşgeri, terbiýet ýaftalaryndan gorkman, bigam olaryň özi hereket edip, Rumyň üstüne gelýändigini Rumyň padyşasy eşitdi. We soň bu tamamy kumandany jeňlerini jemledi. Rumyň padyşasy munuň özi bir danyşmentdi. Bul bilýorki ki Muhammediň özi wakyýan Allanyň paýgamberi. Owwal hem eşitdiňiz ki kança mertebe baran neferlerden olar sorapdy. Wakyýatdan habary bardy şol jihetden komandany jeňlerini jemläp aýtdy ki, esgerlere bolsa bildirmäň diýdi. Leşgerlere bildirmäň, bizlere bu paýgamber bilen mukabele etdirmiýor diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Eger bizler mukabele edip pes galasak, onda bizler tamamy jahanda izzet we abroýymyz ýere urlar, reswa bolar diýdi. Şol jihetden ümsümjek her haýsyňyz öz leşgerleriňizi alyň dänigem, Bizlere padyşa tarapdan komanda boldy. Bir wagt urşy goýmaly bolduk. Haýsy bir maslahat bar eken diňdänigim, öwsüňler her haýsyňyz öz mantykaňyza diýdi. Allahu Ekber diýip owaz ederek. Allah Tagala olaryň ýüreklerine ru'b taşlady. Olaryň ýüreklerine howp taşlady. Gerçi salaý sakile we hafifalary kändi. Gerçi olaryň leşgerleri leşgeri yslamdan göre dört hisse, bäş hisse zyýadaty. Öz mantykalarysy, belet jaýlarysy. Lekin bazy hem bular gorkdular we her komandanyň özi öz esgerlerini alyp, yzlaryna gaýtdylar. Esgerler soraýardy ki, näme gep boldy? Aýtýardy ki, bir maslahat boldy ki, bir bada urşy goýmaly bolduk. Hiç haýsy näme gep bolanyny bilmediler. Wapas olaryň özi ahyr şindi gelip yzlaryna tozup gaýtdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň jemlenişip duran ýerlerinden habar aldyrsa bir gijäniň içinde bir neferem galman meýdan haly bolupdyr. Subhanallah diýip owaz ederler. Garaň, şunça uzak ýerden zähmet edip, teklip edip, aç galyp, suwsuz galyp, pyýada ýöräp, her alty nefer, sekiz nefer bir diýen nobatlaşyp münüp baran sahabalaryň yhlaslarynyň berekedinden Allah Taala duşmanlarynyň ýüregine gorky taşlap, bular bilen mukabele etmänkä Allah Taala olary gaçyryp goýberdi. Subhanallah diýip owaz ederler. Bul Perwerdigarymyzyň gudraty kamylysy. Bilahyra bular gaçyp gidenden soň, Pygamberlerimiz sallallahu aleýhi we sellem 20 günläp, 20 günläp bu ýerde muntazyr boldular, amma hiç bir komandanyň özi, hiç bir leşgeri küffaryň özi gelip, Pygamberimiz bilen mukabele etmeklige taýýar bolup bilmedi. Subhanallah diýip owaz ederler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Şamyň birnäçe welaýatlaryna, Serhadaty Rumyň birnäçe welaýatlaryna pygamberlerimiz habar iberdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özi mektub iberdi we aýtdylar ki, geliň dini islamy kabul ediňler. Musulman boluňlar. Allah Taganyň dini mukaddes islamy geldi. Geliň dini islamy kabul ediň musulman boluň. Kanuny ilahyny kabul ediňler. We eger kabul etmeseňler jüzýe beriňler. We eger jüzýäni hem kabul etmeseňler onda mukabyla amada boluň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem habar iberdi. Ile diýen bir wilaýat bar Şamda, Serhadaty Rumda. Munuň walisi Rum tarapdan wali mukarrar bolan Ýuhanna binni Rauba diýerse, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem munuň adyna hat ýazypdy. Munuň özi pygamberlerimiziň ýanyna geldi we gelip aýtdy ki, bizler siz bilen musulman ha bolup bilmiýorys, amma urşubam bilmiýorys, fakat jizýäňizi kabul etjek diýdi. Näme üçin jizýe ber diýseňiz, bizler şony kabul etjek, şol jizýäni berjek diýdi. Bil ahyra munuň özi bir ýylda tamamy mantykasynyň hasylatynyň törtden birini bermeklige. Jizýe kabul edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen munuň özi sulhnama ýazyşdy. We ondan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem başga mantykalara habar iberdi. Jerba diýen wilaýat bardy, Azro diýen mantyka bardy, Maýga diýen mantyka bardy we bul wilaýatlardan hem Bularyň ahalyleri, bularyň walileri we moýsefitleri gelip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda harlyk we zillet bilen hiç ýerden kejlik edip bilmän, fakat jizýany kabul edip gitdiler. Allahu Ekber diýiň owazy belent. A hemmesi jizýe bermeklige taýýar boldy. Daş-töwerekdäki Tabukyň öz wilaýaty bar. Tabukyň öz mantykasyndaky a merdumlar bar. Bular hem jizýe bermeklige taýýar boldy. Bil-ahyra Şol serhadatda Dawmatul Jendel diýen bir mantyka bardy. Dawmatul Jendel diýerdi. We ol mantykada Ukaýdir diýen bir arabyň özi Rum tarapdan wali mukarrar bolandy. Munuň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelmedi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu ta'ala anhuga 420 nefer esgeri İslamlardan, leşgeri İslamdan 420 nefer berdi. We aýtdy ki, bargynyň sen Ukaýdire baryp munuň kalasyny muhasyr etginiň. Eger hoşluk bilen geler ýarak bolsa meniň ýanyma alyp gelginiň, eger hoşluk bilen gelmez ýarak bolsa onda katl etginiň diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanahu we taalanyň bildirmekligi bilen söhbetleşiginde bir hoş habarlygam berdi Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu'a. Sen bararsyň gije aý ýagtylykda Ukaýdiri Bakary wahşyny, ýagny wahşy suhun, şony kowalap ýören tyllasynda sen muny jeňňeliň gapdalynda giriftar edersiň diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu 420 nefer bilen gitdiler. Bardy, gijäniň aý ýagtysyna Ukaýdiriň galasy göründi. Bular hereket edip barýardy. Kaza we kadar ilahi bilen şu tyllasynda jeňňelden bir sukunyň özi çykyp gelip, şu Ukaýdiriň galasynyň derwezesiniň agajyna gelip, şahlaryny süýkäp, derwezäni şakyrdadyp otyr eken. Soň bul Ukaýdiriň özi turup gelip galanyň ýokarsyndan garap gördi. Görse, bir suhun ki munuň özi öz şahyna gelip süýkäp otyr. Soň munuň özi fawran gapdalyndaky hadymlaryny turuzdy ki, meniň tizräk atymy amada ediň, men şul şikary tutup geljek, şikara gaty sowkyty munuň özi. Soň öz inisini oýatdy. Inisi bilen ikisi fawran bularyň özi ata münüp, öz ok-ýaýlaryny amada edip, derwezäni açdy, derwezäni açan ugra bul suhunyň özi gaçdy we munuň yzyndan kowdy. Bilahyra şu kowalap, jeňňele garyp baran pillasynda Halid ibn Welid razyýallahu anhu muhasyrasyna giriftar boldy. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Şo ýerde inisi mukabyl etdi, uruşdy. Inisiniň adyna Hassan diýerdi, bul katyl boldy şo ýerde. We Ukaýdiriň özi uruşmady we munuň özi giriftar boldy. We soň Halid ibn Welid radiyallahu anhu aýtdy ki, biziň paýgamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni alyp gel diýip aýtdy. Eger hoşba ryzaýy gider ýanak bolsaň alyp gitjek bolmasa seni şo ýerde katl etjek diýdi. Ukaýdir aýtdy ki, meniň özüm öz hoşlugym bilen we ryzalygym bilen barjak diýdi. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Ukaýdiri alyp geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muňa iman piş etdi. Munuň özi ökülläsinde kabul etmedi. Aýtdy ki, men bir kowumlar bilen, moýsefitler bilen, ýaşuly ýaşkiçilerim bilen meşwere edeýin. Amma pygamberlerimiz aýtdylar ki, ýa jizýe kabul etgeliň, ýa uruşa amada bolganyň. Bilahyra onuň özi jizýe kabul etdi, uruşa hem amada bolup bilmedi. We munuň özi şo ýerde pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen sulh-sulha ýetişdi. Pygamberlerimiz onuň hunundan geçdi we onuň özi 2000 düýe, 800 at we 400 şemşir gylyç, 400 sanak naýza muny batawry jizýe Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ibermeli boldy we teslim etmeli boldy. Allahu Ekber diýiň bawazy belent. Bil-ahyra munuň özi baryp şol närseleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge batawry jizýe teslim etdi. Bil-ahyra. Şol mantykanyň serhadatlaryň tamamy wilaýatlary, uluswallyklary tamamy mantykalary hiç haýsy kelle göterip bilmediler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge gelip sulh etýärdiler we jizýe teslim etýärdiler. Bilahyra 20 gün Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol mantykada durandan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, indi Kafyryň amparatury küfür takaty şikest diýdi diýdi subhanallah diýip awazy belent. A, indi bularyň syýasat ruby paşy paş boldy. Indi islamyň baýragy, islamyň syýasaty tamamy küfri memleketleriň üstüne, tamamy serhadaty zumu, farz şamga islamyň syýasaty paş boldy diýdi subhanallah diýip awazy belent. Indi sizleriň üstüňize hiç kim mukabele üçin baryp bilmeýär diýdi. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlar bilen 20 gün şo ýerde ikamat edenden soň wapas salimin, ganimin, salamat halatynda we köp bile jizýeler bile ganimat hasyl etmiş halatynda wapas sahaba-i kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen gaýtdylar Medine-i Munawwara tarap. Bilahyra ýolda gelýän pillelerinde birnäçe munafyklar ki, bularyň özi Abdullah ibn Ubay ibn Salulyň meşweresi bilen bile goşulyp gidense, bularyň hajaty, maksady her ýerde bir aýyp-kynlyk etmeklik, bir nukta-kynlyk etmeklik, Pygamberimiz tarapdan bir sähel bir gep tapsa etiraz etmeklik, sahaba-i kiramlaryň ortasynda bir jenjel we naittifaklyk taşlamaklyk, hulasa eger uruş bolasa, janyby mukabyl kafirlere tarapdar bolup işlär diýip bularyň özi şul ýaramaz niýetde gaýdypdy. Amma Allah subhanahu we taala bularyň plan şumlaryny hunsa etdi. Bular nakam boldular. Ýolda gelýän milletinde maňlaýlaryny ýygyrşyp aýtýarlar ki, Heý, bir uruş bolsady, bizler bir işläp bilsekdi. Heý, diýsem edip bilmedik. Gaýdanlarymyz ýalaý boldy diýip bular öz içlerinde hyssaslaşýardylar, gelýärdiler. Bilahyra bir mantyka geldi ki, şol mantykada Bir dagyň gädikleri bardy. Sahaba-i kiramlaryň her haýsysy öz jemaatlarynda öz neferleri bilen her haýsy her ýollardan gelýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda Hazreti Huzeyfe radıyallahu taala anhu we Hazreti Ammar ibn Yasir radıyallahu taala anhu hadymlary birisi Pygamberimiziň düýeleriniň jylawyndan tutup we birisi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň düýeleriniň yzlaryndan haýdap gapdalynda gürrüň berip gelýärdiler. Hazreti Huzeyfe radıyallahu taala anhu we Hazreti Ammar ibn Yasir radıyallahu taala anhu. Bilahyra haýsy bir gädige gelen pillasynda şol gädikden ýeke-ýeke ötmeli boldy. Şu pillasynda 12 nefer münafykynlardan Wagty pursaty ganymat bilip bular aýdypdylar nikap puş bolany, ýüzlerimiz ýapaly dänigini şo ýerde Muhammediň özi ýeke ötjek billasynda bir hemle edip göreli üstüne eger wagt tapsak şu ýerde katl edeli diýdi nauzubillahi min zalik. Bil ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo ýerden 43 nefersi özlerine bile ötjek bolup duran billasynda başga sahabalar her haýsy her ýerde Gelýärsiler köp arkaýynsylar. Şo ýerlerde duşman aldan çykar, ýa duşman içimizden peýda bolar. Hiç kimiň ýüregine gelen ýokdy. Şol jähetden aram u rahat gelýärsiler. Bil-ahyra bu 12 nefer ýüzlerini dolap, bularyň özi öz howarilary bilen aýrylyp gaýdyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne şol gädikde hüjüm etdi. Amma Allah subhanahu wa taala tarapdan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge vahiy geldi. Peygamberlerimiz haberdar boldy. Peygamberlerimiz şolar gelýän tarapa garap gördüler. Görseler 12 nefer nikap boş, tandylan yok kimligi, ýüzleri ýapylan, ellerinde Şemşirler bar, gylyçlar bar, bularyň özi çapalaşyp gelýär. Hazreti Huzeyfa radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Huzeyfa, şol gelýän neferlere tarap pikriň bolsun, şolaryň bir ýaramaz kasty bar bizleriň üstümizde diýdi. Şolar bizleri katl etmeklige teslim alyp gelýär. Seniň özüň mukabylyna çykgynyň we daş-töweregiňdäki sahabalarga awaz etginiň, gygyrgynyň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Huzeyfe radıyallahu ta'ala anhu olar ýakyn gelmezden owwal gylyçlaryny ýalaňaçlap şu 12 neferiň öňüne ýeke özi sapaladylar. Bularyň allaryna çykyp, bularyň atlaryny Hazreti Huzeyfe radıyallahu ta'ala gylyç bilen urup we özlerine mukabil edip bu 12 nefer şu ýerden gaýtardy. We şowhun etdiler. Bularyň awazlary sahabaýy kiramlaryň gulaklaryna bardy. Bil-ahyra bularyň bu 12 nefer munafygyň ýüregine Allah Taala gorky taşlady. Başgalar eşdasa birimizem salamat galmaz diýip fawran şo ýerden yza gaçdylar. Yza gaçyp, bir uzak ýerden aýlanyp gelip, ses ýene leşgeriň yzyndan gelip, leşger islama goşuldylar. Bilmän galdylar ki bular kimse, nirden geldi? Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Hazreti Huzeýfa radiyallahu anhu gelenden soň aýtdy ki, Eý Huzeýfa, tanydyňmy şol 12 neferi? Huzeýfa aýtdy ki, Ýa Resulallah, ýüzleri daňylan eken, birini hem tanyp bilmedim. Pygamberlerimiz 12 neferiň 12-siniň hem adyny sanap berdiler, felanysy, felanysy, felanysy. Allah Taganyň bildirmekligi bilen subhanallah diýip bawazy bilen. Ha, soň Hazreti Huzeýfa radiyallahu anhu aýtdy ki, Pygamberimiz eý Huzeýfa, her kimiň bir razdary bolýar, sen meniň razdarym, lekin bularyň atlaryny başga aýtmagynyň, meniň sahabalarymyň içlerinde bir ihtilaf berpa bolmasyn, haýsy biri gahar edip ýene bulary katl edip goýmasyn, soň bir betnamlyk bizleriň ortamyza gelmesin, şol jähetden bu 12 neferiň adyny ki men saňa sanap berdim, ömür-ha ömür bunu hiç kime sen aýtmarsyň diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Garaň Pygamberimiziň howsalasyna, Pygamberimiziň ahlakyna, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mähribanlygyna ki şol 12 nefer eger başga bir patyşa bolsa, başga bir wezir bolsa, ony ýanyna getirip dara sallardy, katl ederdi, parça-parça ederdi, bendihana tıkardy lekin Pygamberlerimiz hiç garaz aldyrmadylar subhanallah diýip awazy bilen. We ýene Hazreti Huzeýfe radiyallahu anhu şul wakyýadan soň we ýene bir mowkide Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem başga bir näçe munafyklaryň atlaryny aýdyp beripdi. Hazreti Omar radiyallahu anhu gelip soradylar: "Ey Huzeýfa, şol neferleriň adyny maňa aýdyp berginiň. Şu munafyklar kim şolar men bir tanyp goýaýyn." Pygamberler Hazreti Huzeýfa radiyallahu anhu aýtdylar ki, "Maňa meniň mahbub pygamberim Meniň razym paş etmegin diýip aýtdy, şol jähetden men aýdyp bilmeýärin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahyra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan gidenden soň Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in hilafatynyň wagtynda bu öz hilafatynyň wagtynda her wagt namazy cenaze bolan pillasynda O tarap bu tarafa garap durýarlar ki Huzeýfa barmyka ýokmyka. Eger Huzeýfa şol jenazada ýok bolsa Hazreti Omar radiyallahu anh jenaza okyň ýokdular ki şol munafygyň jenazasy bolamy. Şol bir munafygyň jenazasydyr diýip. We Hazreti Huzeýfa bar bolsa onda okyp berýärdiler. Eger Hazreti Huzeýfa şol jenazada ýok bolsa onda bular okyp beren ýokdular. Şunça ihtiyat etýärdiler subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahira Bularynyň öz ol mantykadan hem Pygamber sallallahu aleyhi we sellem syhat we salamatlyk bilen ötüp gaýtdylar. Wagtymyz giç bolup gidipdir, mazeret dilýän hemmeleriňizden inşallah galan wakyalary aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize Pygamberimiz sahaba-i kiramlaryň bu syrat-u sawalih zindegi namalaryndan kema hakkahu sabak alyp we şularyň yhlaslary imandan şekili we iman we yhlaslarymyza takwiýe berip we munafykana hyslat we sypatlardan özlerimize nejat bermek Allah Taala towfik we hidaýat nasip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tawwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.